geçmişin çolaşan ýümeğini söküp heniden sen meni ýatlaýan gerek. Ýalňyzkaň otogda göz ýaşyňy döküp armanly günlere ätleýän gerek. Keşfemi küýsäňde suratymy jyklap kalbyňy ýalandan şatlaýan gerek. Hyýalyňda ötünç sorap gujaklap söýgüde özüňi aklaýan gerek. Ömrüme ýakymly ýatlama diýip menli günlerimi toplaýan gerek. Aýralygyň otly donuny geyip janyny ataşa oklaýan gerek. Barnamardyň ýazgarylsa edeni sessiz başyň egip haklaýan gerek. Mälim saňa kimden gideni öz-özüňden kine saklaýan gerek. İçseňde ençeme küýdelen suwun kepen ýüregiňe ýetmeýä gerek. Gidinni söýgüýüňi manatdaý suwun maňa menden geçip gitmeýän